Hayırlı gün dostlar. Bugün öte dämli tagam jasaydın bolamız. Bifштекс tagamı ballar öte жақсы көреді. Kanalıma tirkelmеген bolsaňızlar tirkelip qoňuraw şana basıp ketudi unutmaňızlar. Miniki men onumuzu жақсылap qowurup aldım. Hazır osunun podливкасын salatyn bolamız. Videomuzu soňuna deýin qarap çyksaňızlar barlığın öýrenip alatyn bolasızlar. Miniki kızıp turgan tabamyzga etimizi salyp piyaz, sabız barlık uyde bar zatlardan jasalatyn tagam öte oňay äri jeňil tagam. Sizler de jasap görseňizler bolady. Öte dämli bolup çygady. Miniki podливкасын barlygyn qowurup salatyn priprava barlygyn salyp dämine garay salatyn bolasızlar. Miniki qowurup algan onumuzda 2 az kaşık salatyn bolamız. Däl osu men videomdagyday jasap görseňizler öte dämli bolup çygady. Garantiya 100% garantiya. Miniki barlygyn qaynatyp daýyndap aldım jeke. Makaronda grechkany barlygyn jeke qaynatyp alasızlar. Öte dämli äri jeňil tagam, toýumda tagam. Bizim balalarımız kafege barganda pastayan osu tagamda taňdaýdy. Sol üçin men ýerde osu tagamda jasap beremin. Äri toýumda, äri dämli bolup çygady. Sizler de däl meň videomdagyday qarap jasap berseňizler bolady. Öte keremet bolup çygady. Az bolsun kanalyma tirkelip qoňuraw şanyny basyp ketiniňizler. Sag bolňuzlar.